Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Azatlyk Radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän we okaýan türkmenler baradaky Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Gepleşigi taýýarlap hem alyp barýan men Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginde bugün Eýrandaky türkmen sähra türkmenleriniň ene dili tagallalary barasynda gurrun ederiz. Gepleşigimizde türkmen sähra türkmenleriniň Ýewropadaky diasporasynyň öňdewarjylaryndan Ýusup Gor bilen. Sen häzirki zaman dünýäniň niresinde ýaşatan ýaşa, sen Latin elitbi bilen tanyş bolmaly. Häzirki zaman talaby dip gören tutmaly. Eýrandaky türkmenleriň jemgyýetçilik öňbaşçylaryndan Ýusup Nur Tagany dagalaryň şükür bizim İran'da hem enedil yugoş öz jaýyny tapyp barýar. Bu uğurda dünya türkmenlerine veren maglumatlaryna dikkatyňizi ýetireriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Mehriban doganlar, taryhy çeşmeler Eýrandaky türkmen sähra türkmenleriniň şa döwründe ene dili taýdan ösüşe eýe bolmanyny bildirýär. Haçanna Eýranda şa agdarlyna türkmen sähra türkmenleri 2 ýyllap goşa häkimiýetde öz erklige eýe bolýarlar. Goşonda türkmen dili barasynda düýpli reformalary durmuşa geçirip ýetişýärler. Şol ýyllarda dili uğruna edilen tagallarlarda öňdewarjylaryň hataryna iş alyp baran, häzir bolsa Ýewropadaky türkmen sähra türkmenleriniň diasporasynda dil, tarih hem medeniýet uğurlary bilen bir hatarda adam hukuklary babatynda hem tagallar edýän Ýusup Gor Azatlyk Radiosy bilen bolan gurrundaşlygynda Eýrandaky türkmenleriň ene dili barasynda 1979-njy ýylda arap elipbiniň türkmen diline kowaplaşdyrylmagy ýaly dürli özgörüşlikleri durmuşa geçirendigini we türkmen dili barasynda alınıp barılan tagallarda Tehrandaky Eýran Sowet Medeni we Dostluk Jemgyýetindäki kitaplardan hem giň işleýin peýdalanýandygyny, olardan türkmenleriň koçum bolup ýaşaýan ýerlerine gizlin kitapxanalar döredilendigini görüň berýär. Revolüsiýa boldy, ön hukuklary eýe çykmaga bir mümkinçilik döredi. Şu adatdan biz peýdalandyk, türkmen halkynyň medeni ojagyny döredi. Şu meselede men aktivistleriň birinin şumal iş alyp bardym. Bir dilimiň taryhyny öýlemizde şiddetdaşçylykdan gelýär. Şol arap diliniň ýazywy, din usuly gelmegi, bu zaman men türkmenler şonu beýleki türk halkynda başaryp bilmedikleri. Çok esasy meselesi, ýa-ni dilin ýazywy meselesi, elitbi meselesi, harf öğretmek meselesi. Sebäbi bizim dilimizde 9 sana çekimli ses var. Arap elitbisinde bir çekimli ses yok. Sebäbi çekimli ses goýma günä arap ýazgynda. Biz ýa-ni ýokary okuw bitiren oglanlar şu meselen näme uğruna çykmaly boldular. Sebäbi sen türkmene nähili öýdi okatlar ýanatdan öwretmäni sen nähili maktum bolan dowal düşündirip biljek. Hiç mümkin näme. Şoň üçin biz şol 9 çekimlimede harf döretmek mecburiyetini alyp we şonan döretdik. Bu döremek bilen ol arap we fars diliniň ýazyw kadaty boğun esasynda gitýär, tes esasynda gitmeýär. Birin dilimide göçmegine berýän täsirçilikleri aradan gitdi şeýdi. Şonu 79-njy ýyllaky türkmen nesli başaryp bildi. Bu neçeli Eýrandaky türkmenler ben pikirimçe we diline şoňa hukuk berilmese-de okumagyna, ýetip açylmasa da diline. Biz ýöne şol bir ýylyň içinde goşa häkimetlik berdik. Bir ýyl klas açyp bildik. Şäherleriň hemmesinde köp ogullarda da we şu meseleni türkmen ýaş ýetkinjemi, tawatly, bilimli ýöne fars dilini bilýärler. Şolara biz öwredip bildik. Häzirki neslimiz şu mesele düşünüşüp şu meseleni we başardyklaryndan alyp barýarlar we hiç şeýle öňkü taryhy kynçylyklarga hemmesi çözülüp gitdi. 81-82-nji ýylda Gije Üniversitesinden ýany şu bütün tutuş türkmen tarada 3 ýerde gizlin kitapxana döretdi. Şeýdip biz gizlilikde türkmen dilini okutmakda, türkmen dilini öwrenmekde 2 ýyllapdan ýany gizlin iş alyp bardyk. Şoň bilen sonra özümizden Eýrandan gaçyp çykmaly boldyk. Gitdigiçe hem ýagdaý erwetleşdi. Eýranda ýaşamak şerti bilen aradan gitdi. Dip Germaniýadaky türkmen sähra türkmenleriniň wekili Ýusup Gor sözleriniň üstüne ýetirýär.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosunyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimizde bugün Eýrandaky türkmen sähra türkmenleriniň ene dili baradaky aladalar hakda gurrun edýär. Bilermenler Eýranda reformaçylaryň häkimet başyna gelmegi bilen ýurtdaky etnik halklaryň hak hukuklary barasynda laýtada olaryň öz ene dilini öwrenmegi hakda käbir öňüdişlikleriň bolanlygyny öňe sürýärler. Mälim bolýaly Eýrandaky türkmenler köp ýyldan bäri öz ene diline gazetler, jurnallar çap edip gelýärdi. Ýöne olar muňa garamazdan öz ene dilini mekteplerde öwrenip bilmeýärdi. Azatlyk Radiosu bilen sosial media arkaly gatnaşýan, internetden hatalaşýan türkmen sähra türkmenleriniň käbir wekillerim soňky döwürde Eýranda ýokary okuw jaýlaryna türkmen diliniň bir daşary urt dili ýaly okudylmaga başlananlygyny we türkmen diline dil kurslarynyň işe başlanyny gurrun berýärler. Olaryň aýtmagyna görä, Eýrandaky türkmenleriň arasynda soňky wagtlarda has köp daşary urt dilini öwredýän merkezler gurulýar we ol ýerde türkmenlere ene dili barasynda tapaklar okudylýar. Gümmet Kowuz şäherinde ýaşaýan jemgyýetçilik öňbaşçylaryndan Ýusup Nurtagany Eýrandaky türkmenleriň esasy kanunyna göz öňünde tutulýaly ene dili barasynda häzirki döwürde ýuwaş-ýuwaş öňüdişliklere eýe bolýanyny bildirýär we bu urda Azatlyk Radiosuny şeýle gurrun berýär. Döwletimiz hem inni okuw jaýlarda ene dil hakda okuýmagy, ýazmagy ýuwaş-ýuwaş urtap berip, şu kanun esasy boýunça biziň hakkymyzy ödäp barýar ýuwaş-ýuwaş nesip bolsa ödär hem. Ine biz bilşiňiz ýaly ýa eşitişiňiz ýaly ähli türkmen ýaşamly şäherlerimizde, awbaçlarymyzda, şäherçelerimizde ene dil hakda edebi oturşuklarymyz bolýar, ýygnaklar bolupdyr, hem de ene Telegram ýaly we başga şun ýaly internet ýöne saytlarda hem ene dilimiz bilen ýazyp bozup gepläp, hem de makalalar, kitapçalar, goşgular, destarlar, ertekler çap edilipdir. Ine mesal üçin öz şäherimiz Gümmet Kowuz şäherine türkmen sähranyň uly şäherleriň biri. Şunu hem öz ene dilimizde näçe tane gaziýat, jurnallar çykypdyr. Ine kulli aýtar bolsak Gulistan vilayetinde de hem näçe tane gaziýat jurnallarymyz şeýle ene dilimizde çap bolýar, hem de köpçülüge ýaýraýar. Köp beýenýär beýagdaýa sebebi benim ol başçylarymyz, jemhur başlygymyzdyr, onuň orunmasarly weýerlerdir. Vilayet häkimlikleri hemmeti bizi goldaýar bu wagtda. Dijek bolýan hem de ýokary okuw jaýlarda hem täzeden beri öz türkmen ene dilimizde ýazmak hem okumak urtgody berilip başlady. Belki ilk okuwlarda, orta okuwlarda hem inşallah şeýle ýollar açylar diýip tamamyz bar. Dip türkmen sähraly türkmenleriň jemgyýetçilik öňdawarjylaryndan Ýusup Nurtagany Gümmet Kowuz şäherinden dünýä türkmenlerine maglumat berýär. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosunyň dünýä türkmenleri gepleşigine sözü jemletek, bilermenler bilen bir hatarda türkmen sähra türkmenleriniň Ýewropadaky diasporasynyň wekili Ýusup Goram Eýrandaky türkmenleriň ene dili barasynda durmuşa geçiren reformasynyň gazanan üstünlükleriniň we bu urda alyp barýan işleriniň ogoly bilen Owganistanyna galy bersede Irak we Siriýa ýaly ýurtlarda ýaşaýan türkmenler üçin ören peýdaly tejribe bolup durýanyny taýýarlar. Olar dünýä türkmenleriniň döwrüň talaplaryna laýyklykda latin elifbiini we dünýä dillerini öwrenmek üçin hem aýratyn ürjetmelidigini taýýarlar. Dünýä türkmenleriniň ene dili arasynda ata-watan Türkmenistanyň gollawunyna iş hyzmatdaşlygyny ýola goýup, onu ösdürmeginiň hemmelere bähwitli boljagyny öňe sürýär. Hormatly radio dinleyijiler, şonuň bilen Azatlyk Radiosunyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu kysany tamam boldy. Ýene-ki efirde uşuşyklarymyza çenli, hoş, sag bolun. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.